iyileşler. Men bu gezek sanymyzda ýakanyň gara gerlige edilen görnüşini saýladym. Öz isleňize görä açyk renkli matalara hem etmeklik bolýar. Ene mehriban iyileşler. Men çaňgamyzyň goňur bilen çekilen keşdesini yerine ýetirýän. Bu tarawyny diýinlik, indi gapdal tarawyny etjäs. Çaňga gadim döwürlerden ene mamalarymyzdan biziň döwrümizde gelip getipdir. Şular ýaly naşlary yerine ýetiremizde ilki çyzy işlerini yerine ýetirýäs. Soňra bolsa şo çyzygynyň ýygy giderligini içinde dolduryp gitjäs. Taryhy maglumatlara görä gadim wagtlarda ene mamalarymyz keşde ýüze çykmadyndan ozal köýnekleriniň ýüzüne güllerden bezäp şekiller ýasapdyrlar. Soňra bolsa olary bir näçe günnäp agyr zatlary üstüne goýup ýyzyny galandan soň aýryp geýipdirler. Soňra bolsa hasem ýaprajyklardan şekiller döredipdirler. Ýapraklaryň ýyzlary gowgalypdyr şirel bolan soňra bolsa onuň ýüzüne kökden kökleme edipdirler. Şeýdi kökleme emele gelipdir. Soňra keşde emele gelip başlapdyr. Indi bolsa biz goňur sapagymyz diýinlik. Gyzyl sapagymyz sapýar. Çaňa türkmen nüskasy bolan soň esasan hem goňur, gyzyl, ak, sary renkler köplenilýär. Şular ýaly rahmet işlerini biz tejribeçilik döwründe gyýlar bilen yerine ýetirýäris. Indi bolsa gyzyl bilen çaňgamyzyň kelejiklerini yerine ýetirýäris. Ine şular ýaly gyzyl sapak bilen edip uramyzda goňur bilen sazlaşyp hasam ýakany ogadan görkezýär. Ýakamyzda 8 san goçogyň kellesi bar. Olaryň 4 sansyny gyzyl bilen etjäs. Ikisini sary, ikisini hem ak bilen yerine ýetirýäs. Aslynda ýakamyz edemizde ilki bir renkin dol yerine ýetirip bolmaly. Ondan soňra beýlek renklerini geçmeli. Men size şu wagt ýakanyň bir bölek şekilini edip görkezjek. Şular ýaly goçogyň kellesini birikdirýäs.
bolsa goçağymyzyň sar sapagyna başlaýarys. Goçağymyza sar sapaken oňa berýär. Sarlatdynyk innosa goçağymyzyň agaly kapitalyny aklaýas. Ak renk hem her hile görnüşli bolýar. Men hem bu ak renkiň ýapyrak görnüşini saýlap aldym. Siz öz isleňize görä başga görnüşlerini hem saýlap bilersiňiz. Ine şu çaňa goçağı ýerine ýetiremizde ilki bir ýerdek sançýas. Soňra bolsa şu sançany ýerimizden iki ýerdek ýene-de kapitalykka köpeldik gitýäs. Keşden yerine getiremizde ören inçecikten spaýy oňadan bolmaly. Sapagymyz, iňämiz, sançan yerimiz inçecik bolmaly. Eliň hünerini, zähmetiňi sarf etmeli. Biz çaňa goçağymyzy şunuň bilen tamamlaýas. Biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag, başlardyk bolsun, elmide ma tutýan tutumly işleri rowaşlyklara wesilensin. Mähruwan watandaşlar, edýäçler, biz erteýäňiz haýyrly bolsun atdy getbeşigimiziň talit durmuş atdy sahypasy bilen dowam etjäs. Hemmemize ma'lum bolşy, Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaşy gahryman serdarymyzyň saýasynda biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, öz okuyup başarnygymyzy açyk aýdyn görkezmek üçin uly mümkinçilikler döredilýär. Ine diýada biziň talit deňduşlarymyz hem özleriniň tejribelik geçýän döwründe öz saýlap alan hünärlerini hassa kämilleşdirýärler. Doğru belleýän söýünç. Ine şu ýerde bellesek, ine biziň talip ýaşlarymyz özleriniň tejribelik döwrlerini muzeýlere de gedelenje edýärler. Ine biziň ýurdumyzda bolsa talip ýaşlaryň okumagy, öwrenmegi, döredjilik bilen meşgullanmak üçin hem ähli şert mümkinçilikler döredilip berilen. Elbetde hormat prezidentimiz arkadaşy gahrman serdarymyz biz ýaşlara evi ýarmynyň geleceğini gurjylar hökmüne garaýar.
Biz talip ýaşlar hem arkadaly gahryman serdarymyzyň şu sözlerinden uğral hem yurdumuzda geçirilen bäsleşiklere, şeýle hem halkara derejesinde geçirilen ders bäsleşiklere, dörejilik bäsleşiklerine gatnaşyp özümizden okuýup başlanyklarymyzy görkezip daýrakly orulary hem münasip bolýar. Ine biziň talip ýaşlarymyzyň şeýle bir gazanýan ýeňişleri bolsa biziň edebi ýarymyzyň ösüşini şoklalandyrýar. Ondan näme diýýärdi getpeşigimiň şu ýerine talip ýaşlarymyzyň durmuşyndan söz açýan talip durmuş atly sahypamyzda bir näçe şekilli pursatlar ýyllaşlarymyz bilen bilerikde tomaşa edäýli. Ulup hawas bilen. Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Sosiologiya we Durmuş işgünäriniň 2-nji ýyl talibi Aýjamal Annaýewa berkarar döwletiň täze ýamyna galkynyşy döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahryman serdarymyzyň baş tutarlygyna bedew bady bilen bagtly geljegi baran ýurdumyzyň her bir günjegine biziň bu ýysanç taryhymyzdan söz açan bir näçe ýadygarlyklary, galalara, müzeylere, kerwan saraylara duş gelmek bolar. Türkmen topragy adamlar medeniýetiniň, sivilizasiýasynyň ilkinji ojaklarynyň bir hataplanýar. Ata watanymyz, şöhratly geçmişimiziň gönden göne şaýat bolup durýan arheologik ýadygarlyklary juda baýdyr. Şol ýadygarlyklar köp ýyllardan bäri dünýäniň meşhur taryhçylarynyň, syýahatçylarynyň hem ünsüne özüne çekip gelipdir. Ata watanymyzyň iň gadim topragynyň biri bolup, onuň medeniýetiniň we sunuwatynyň täsiri jümle jahana ýaýrapdyr. Türkmen topragynyň gadim ýadygarlyklarynyň köpsi üstünden ençeme asyr geçip, olaryň ajaýyplygy adamlary haýrana galdyrýar. Yurdumyzyň çäginde taryhy medeni ýadygarlyklaryň ençemesi bar. Olardan gadim Meru, Nusoy, Könülgün çäli ýadygarlyklarymyz UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Gadim Nusoyň, Meruň, Könülgünjiň tutuş adamlaryň gymmatly hökümine akrar edilmeginiň özi Türkmen halkynyň dünýä medeniýetine goşandynyň subutnamasydyr. Biziň aýamyzdan öňkü 3-nji müňýylyklardan başlap Marguş, Altyndepe, Parfa ýaly gadim Türkmen döwletleri kemale gelip başlapdyr we olaryň kuwatly döwlet bolmak bilen medeniýeti ösüp ýokary derejäge ýetipdir. Türkmenistana gadim arheologik we arhitektura ýadygarlyklaryny gorap saklamak hemde geljek nesillere ýetirmek üçin döwlet taryhy medeni gorahanalar döredildi. Yurdumyzyň müzeýlerine maddi we medeni mirasymyzy toplamak, olary ilim esasy öwrenmek, milli mirasymyzy halkymyza şeýle hem dünýä ýüzüne ýaýmak boýunça giňgerimli işler alınıp barýar. Halkymyzyň arasynda saklanyp galynan taryhy medeni we tebii gymmatlyklar ýüze çykarmak, öwrenmek, durkuny saklamak, rejelenmek işleri müzeýlerimiz tarapyndan hem ýygyderli amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiň täsir aladalary bilen milli taryh medeni mirasymyň obyektlerini aýap saklamak, öwrenmek hemde olary syýahatçylar çekmek 2022-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny kabul edilmegi milli mirasymyza we taryh ýadygarlyklarymyza goýulan beýik sarpadan nişanlar. Taryh ýadygarlyklar gorap saklamak, milli medeni mirasymyzy öwrenmek, wagt etmek bilen baglanyşykly ýylt bähbetli işler halkara parahatçylyk we anlaşmak ýolunda has giňgerim bilen dowam etdirilýär. Şöhratly taryhymyzy ilim esasy öwrenmäge giň mümkinçilikler döretýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, beýik işleri, üstünliklere beslensin.
Men Magtumulad Türkmen Döwlet Üniversitesi'nin tarih bilimläriniň 2-nji ýyl talibi tarih maksat berkara döwletiň täze ýamyň galkynç döwründe halkara paragatçylyk bilen anşmak gelinne Türkmen halkynyň baý geçmiş taryhyny öwrenmek halkymyzyň ruhy kymmatlyklaryna esaslanýan döwlet taglimatynyň kemale ýetirmek gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiň arkadaly gahrman serdamyň alyp barýan köp uğurly siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Häzirki wagtda milletimiziň medeni kymmatlyklaryna aýap saklamak, öwrenmek we nesilleri ýetirmek babatda düýpli işler durmuşa geçirilýär. Gadymy ýadygarlykları özünde jemleýän bir näçe muzeýler gurulyp ulanmany berilýär. Biz hem okudan boşaltlarymyz baýra ökorok kömek ekdigimiz bolan Magtumulad Türkmen Döwlet Üniversitesi'nde arkeoloji we etnoloji muzeýinde ýerleşdirilýän gadymy ýadygarlyklar barada baý maglumatlar öwrenýär. Arkeoloji we etnoloji muzeýinde Türkmenistan gadymy antik döwri, orta asyrlar taryhyna degişli bir näçe gadymy ýadygarlyklar toplumy ýerleşdirilýär. Bu gadymy ýadygarlyklar içine öwrenip, olar barada giňişli maglumatlary toplap, olary ilmi işlerimde ulanýar. Geçmişiň beýany bolan muzeýler halkyň taryh kymmatlyklaryny özünde jemleýär. Halkymyz baý taryhyny öwrenmäge, olar bilen içine ýytlanmagy mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdamyna köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadaly gahrman serdarynyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan ýyl ýurt bähbil umumy adamlar ähmiýetli işler rowaj alsyn. Mehman vatandaşlar, evi ýaşlar ine gepleşigimize berilen wagt hem ahyrlap barýar. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsunlarymyz aýtýar. Ýurdumyzy bedew wady bilen önamli öňe alyp barýan Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tümli işleri elmidäme rowaşlyklary beslensin. Şeýle ýaş arzuwniýetler bilen 2025-nji ýyl iýun aýynyň 20-biri hepdeniň şenbe gününe sanyny jemleýär. Ýene-de ýagşy günlerde ýaşlyk teleradio ýylmynda didarlaşansak, hoş, sag bolun. Mehriban ýyllaşlar, paýtagtymyzyň Garry Kulif köçesiniň 92-nji jaýyna ýerleşýän ýaş türkmenler binasynyňky arzuw haly dükany size ajaýyp haly önümleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Biziň ähli haly önümlerimizi vilayet şahamçalarymyzdan hem satyn alyp bilersiniz. Bahalar hallara göre dürli-dürlüdür. Telefon belgilenmez 863 91 28 82 862 66 11 00 75 38 75 arzuw haly dürli hil, dürli baha.
Mekan menzil aylanyp bagyt paýlap görün gadym bagyt guşy. Synlap durşum iller içre saylanyp goýnumda müdimi ýazdyrdy goşy. Senne doglup bagtly bolmaň ýerine, senne bagtly bolup dogulýas watan. Seret dünýä inen perzentlerine, olar bagtyň mekan tutan ýerine, bagtly doglup onsoň rüýalar gadam. Götürlün ykbaly ilkinji salam, çağıjyň jykyr gülküsi. Nesilleriň bilen ykbalyň dowam, Türkmenistan beýik bagtyň ülkesi. İki ayakly iki günne ulolup, gün geler çağalar bağına gatnar. Goşgusun aýdyp bir öýüne gelip, aýdymyn aýdyp bir bakjada ýatlan. Bu goşgular, bu aýdymlar güllüýar, çağa ýüreginiň alkysnamasy. Bu ykballar seniň bilen güllüýär, bu ykballar senden ally kamaty. Aýdym ýaly 6 ýaşyň goýnuny, güýz güni mektebe berlenne salam, bilimdir zehine nikah ýylanna, watan, ak ýollaryň tapynýa dowam. Her bir bäşlik boşluk bolup eşdilýär, her bir boşluk bir wasanjak belentlik. Şat nesillen zihin ilham bağısyz. Olar sizi yüregine sarpalar. Ak ýollaryň ganytysyz, badysyz. Alkış bolsun size, ezid arkada. Şu günüň eşreti yerleşmez sözi, yakma, yalqıma yar ertirimiz. Alkış bolsun size, şan bolsun size, arka dağlı, kahraman serdarımız. Berk Benyat, maşgalada esasy ýöreler. Salam mehriban ýerleşler. Sağ urgun oturanmysyňyz? Edil enatalar. Biz siziň her biriňize jan saglyk, azy berilip, parahatçylyk arzu edýäs. Uluýuny ulu diýip, kiçä mehri bilen garaýan, hormaty bilen ýaşap gelýän halkymyza gowluk arzu edýäs. Halkymyzy baky wagtýarlyk alyp barýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýas. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jallar sag, işleri elmidamy rowaşlyklary weslesin. Neşeýle ýaşy arzu niýetler bilen Berk Benyat maşgalada esasy ýöreler atly gepleşigimiň ýene bir täze sanna başlaýar. Berk Benyat, maşgalada esasy ýöreler. Her bir çağanyň geljekki başarnygy bagtly maşgala bagly bolýar. Her bir maşgalada ene tanyň özüni çağalarynyň ýanyna alyp barşy,
olar ruhy, akıl paýhas jemgyýetçilik ötüşüne düýpli täsir edýär. Çağalar görýän zadyny öwrenýärler. Şonuň üçin enatalar özüňiz çağalaryňyzyň ýanyna nähili alyp barjakdyňyzy terbiýeniň ödeni bolup durýar. Agdy bir maşgala birek-birege gollaw berip söýgü bilen ýaşaýar. Agdy birlikli maşgalada çağalar hem özlerini hopsuz we bagtly duýýarlar. Maşgala agdalarynyň arasynda ynam we hormat agdy birligiň ödenidir. Şonuň üçin mehriban enatalar birek-birege agdy birlikli, hoş sözli, ynamly, birek-birege mulayim bolmaňyzy tüýsüremizden arzu edýär. Şu aragatnaşyk dogrusynda Akbäbek mugallimyň berjek maslahatlaryny dinläliň. Maşgalada enata özüni nähili alyp barmaly? Maşgaladaky aragatnaşan kadalary maşgala jemgyýetiň esasy özenidir. Onuň içinde adam terbiýelenýär, gymmatlyklary öwrenýär, hemne durmuş ýoluna taýýarlanýar. Maşgalanyň sagdyn hemne bagtly bolmagy enata bilen çağalaryň arasynda bolan aragatnaşyň kiline baglydyr. Bu gatnaşyklaryň sagdyn bolmagy üçin enatalar bir näçe wajyp kadalara eýermelidir. Maşgala terbiýesinde aragatnaşyk meselesi bar. Eger biz aramyzdaky dogry aragatnaşyky sazap etsek, dogry düşünüp bilýäs bir-birimize. Dartkyny ýagdaýy aýyrmak üçin. Günlük durmuşymyzda nähili bir esse moýsamlar maslahat berýäňiz. Biraz dartkynyk döredi diýip aýdady. Şunu etseňiz yumşap biler, şunu etseňiz aýrylyp biler diýip bir mesele goýsak. Köplençe agdalarlygy güýçlendirýän zat näme? Biziň sabyrsızlygymyz. Bir-birimizi dinläp, düşünüp bilmeýänligimiz. Hatda halatda bolýar-da, eğer aýaly aýdyp dur bir zatlar bir-birine, ikisem bir şo bir zat aýdyp durlar. Emma hiç haýsy bir-birini eşdiýärde dinlän oklar. Näme üçin şu ýagdaý? Düşünen okda, kabul edip bilen oklar. Her gaýsynyň öz pikirinde bir iki ýagdaý bolup biler emosional. Bire men aýdýanym bolmaly, men aýdýanym ýöremelidir diýip sesine bat berýär welin, şo bir zat aýdýandyklaryny dinlän oklarda sesine bat beren üçin beýlekem onuň galyşmaz ýalyň aýtdyga, dolandyrjy orna dalaş etmeklik diýdi-de. Ana şu men bolmaly diýilen ýaly bir-birini dinlemäni şo bir zatlary ikisem aýdyp durýar. Doğru. Şoň üçin ilki bilen haýsam bolsa biri, ol hökman del, kakamy, ejemi, tapawudy ýok. Haýsa hem bolsa biri beýlekiden üstün çykyp barýan bolsa, azyjyk özüni basyp dinlemäge çalışmak. Dinlemäge başar diýäňiz. Dinläp we düşünmäge çalışmak. Sabırlı bolup dinlemäge başaryn. Dinleýän ýagdaýymyzda biz düşünüp bilýäs. Dogry. Dinlemek öwrenin. Sözüňizi aýdanyňyz ýaly beýlekiniň hem özü beýan etmegine mümkinçilik berin. Ünüsli dinlemek, diňe eşitmek däl, eýsem düşünşmäge finanşmakdyr. İkinci, şu yerde aragatnaşyň bir mehanizmi var. Aragatnaşykda gürleşýän wagtymyzda inkar edici,